Gadyrly watandaşlar! Bu gün siziň dykgatyňyza biziň ýurdumyza geopolitiki taýdan meňzeş ýurtlary deňeşdirmegi makul bildik. Ýöne ilki bilen ünsüňizi şul adamlara çekmekçi. Bu adamlar ýurda goşant goşman gaýtam ony çökerip şu günki derejä getiren adamlardyr. Ekranlaryňyzy pauza goýup golaýdan tanşyp bilersiňiz. Türkmenistanyň Amerikadaky ilçisi bolan Meret Orazow hem şolaryň biridir. Sebäbi ol ýurduň we halkyň puluna Amerikanyň dürli ştatlarynda 6 million möçberlik birnäçe emläk edindi. Onuň rus aýaly we gyzy emläkleri öz adyna satyn alýarlar. Indi bolsa biz Kuweýt we Singapur ýurtlary bilen Türkmenistanyň arasynda gysgaça deňeşdirme parallelini geçirmekçi bolýarys. Birinji ýurt Kuweýt bolup, onuň bize meňzeş tarapy ýerasty baýlygydyr. Bu ýurtda milleti 5 milliona ýetmedik bolup, 4,270 million adamdan durýar we her arap bolan raýatynyň girdejisi 10 10 müň Kuweýt dinary bolýar. 10 müň Kuweýt dinary bolsa 34 müň amerikan dollaryna barabardyr. Bu ýurt raýatlary daşary ýurtda keselini bejermäge gidende hassahanasyna we ýaşaýyş çykdaýjylaryna çenli ýapýandyr. Bu bolsa döwletiň milletini doly üpjün edýänliginiň subutnamasy bolup durýar. Ikinji döwlet bolsa Singapurdyr. Siz näme üçin diýip sorap bilersiňiz? Jogaby: Singapur 20 ýyl mundan ozal ýurdumyz ýaly korrupsion döwlet talaçylygyna sezewar bolan ülkeleriň biridir. Onuň hem ilat sany 5,640 million bolup, täze döwlet gurup korrupsiýany düýbünden ýok eden bir ýurt. O ýerde raýatlygynyň aýlygy awtobus sürüjiniňki 1200 amerikan dollary bolup, harby ofiseriň aýlygy bolsa 4500 dollardan 6000 dollara çenli barabardyr. Şu iki döwletiň içine girýän puly girdejisi ýylda 31 milliard bilen 361 milliard aralygy. Türkmenistanyň diňe gazyndan bolsa ýylda döwletiň içine 165 milliard amerikan dollary girýär. Emma muňa garamazdan biziň iň ýokary aýlygymyz 50 dollardan, ýagny 1000 manatdan ýokarda däl. Biziň harby ofiserlerimizem 50 dollar aýlykdan köp alanok we şeýlelikde halky we birek-biregi çürkemäge mejbur bolýarlar. Biziň watanymyz hem şu agzalan ýurtlardan mysal alyp bagtly ýaşamaga doly mümkinçiligi bardyr. Halkyň nesibesi elinden alnyp, bizi bu günki gün ahlaksyz jemgyýete öwürdi we edara işgärlerini berlen bir sagat obed wagtynda taksyçylyk etmäge mejbur etdi. Harbylar şu ekrandaky informasiýadan netije çykaryp, size şu azan jemgyýet gerekmi diýen soragy özüňize berip görmegiňizi haýyş edýärin. Siz özüňizi talaýan hökümeti gorap, ertiriňiziň näbelliligini goraýaňyz. Dogan dogany, dost dosty satýan pelaketleriň gorap, ejiz milleti howp astynda saklaýaňyz. Haýsy ýurtda sany 36 müň harbylardan bolup, 140 müň polisden durýar? Pikirlenip görüň. Siz ýurdy türme hökmünde görmegi makullaýaňyzmy? Bu ýurtda siziňem maşgalaňyz we tohum tijiňiz bar. Şu agzalanlary nukdaý nazarda tutup, agzalan iki döwletiň gurluşy bilen golaýdan tanyşsaňyz, siziň köp soraglara jogap tapyp, gözüňiziň açylmagyna umydymyz bar. Şunuň bilen siz bilen hoşlaşýarys. Sag-aman oturyň adamlar.